Salowmaleýkim täze wideomyza hoş geldiňiz. Görşüňiz ýaly şu wagt aşhanada ýerleşýän. Bu gün siziň bilen bilelikde palaw bişireris. Taýyn bolsaňyz başlalyň onda. Dostlar siziň bilen bu gün bir ýarym kilo palaw bişireris. Oňa gerekli bolan zatlar bilen tanyşdyryp geçeýin sizi. Bir kilo ýaly käşir. Ýarym kilo ýaly et. Etiň apbaklygyna seretmäň. Marazilkada galypdyr. Şu wagt çykardym. We bir sany orta boý sogan. Tüwi muň bir ýarym kilosyny işlederis. We ýag. Ýagymyzy iki sany şular ýaly stakandan iki stakan goýarys. We käse arassalamak üçin şular ýaly. Şu wagt käşiri arassalap soňra görkezerin. Görşüňiz ýaly käşirimizi arassalap bolduk. Indi dogramak galdy. Dograp bolaýyn, soň habarlaşarys ýa. Käşiri dogranda şuňa üns beriň. Käşiriňiz şular ýaly bolsa has ince, bundan biraz kiçiräk bolsa hem bolýar. Şular ýaly ortaça şular ýaly bolsun. Gaty kiçi bolsa ezilip gidýär. Nahar bişende palawyň içinde görünmeýär, ezilip gidýär. Has hem uly bolsa eýýäm bişip ýetişmeýär, tagamy çykmaýar. Şol sebäpden orta boýda etseňiz has gowy, has gowy bolýar. Şu wagt käşiri dograp durkam bir zat ýadyma düşdi. Öňler goňşularymyzda toý, sadaka bolanda irräkden baryp käşir, sogan dogramana kömekleşýärdik-de. Soňlar galyp gitdi şoň ýaly hezillik günler. Şu wagt käşiri dograp boldum. Şular ýaly. Indi sogana geçeliň. Soganymyz hem taýyn. Etimiz aýdyşym ýaly holodilnikde galypdyr. Ýokarsynda birazjyk doň, birazjyk däl, gowuja doňlapdyr. Şol sebäpden beýle atsaňyz hem bolýar. Aslynda ýöne eretseňiz has hem gowy bolardy. Tagamy lezzetli bolýar. Beýle bolsa hem bolýar, ýöne hiç hili ýagny problema ýok ýagny. Bu hem gazanym. Gazanymyzy gaza goýaly. Dostlar, gazanyňyz e, şular ýaly guramaly, hiç hili içinde suw galmaly däl. E, gowja gazanyňyz gyzandan soňra ýagyňyzy guýup bilersiňiz. Ýagymyz hem gyzdy. Etimizi salyp bileris. Ine dostlar 15 minutymyz hem geçdi. Indiki işimiz dostlar e, tüwini ýuwmak. Göz çaky bilen bir ýarym kilo tüwi aldym. Indi suwumyzy Suw meselesinde gyzgyn suw guýsaňyz hem bolýar, e, sowuk suw guýsaňyz hem bolýar. Suwuny e, nähili guýmaly? Tüwini tekiz şeýle tekizländen soň e, suw boýy tüwiň üstünde e, şular ýaly bolmaly. Ýagny 2 santimetr 2 santimetr töwereginde bolmaly. Indi hem gazymyzy açalyň. Dostlar şuny hem aýdyp geçeýin. Wideo bular ýaly nahar bişirmek kän optym ýok. Ýalňyşlyklar bar bolsa öňünden ötünç soraýan. Öňi hem däl bu wideonyň soňuna geldik. Şony aýdaýyn. We şu wagtky bişirýän palawym Daşogzuň palawy öňki Horezmi döwletleriniň ýagny Horezmi döwletlerine degişli şondan gaýdan palaw. Nesip bolsa tüwimizi suwuny goýduk şu wagt aýdyşym ýaly bir ýarym iki santimetr töwereginde ol hem nämä görä bürünç ýagny tüwiňiziň nähili tüwlügine seredip suwuny goýýaňyz şolar ýaly. Tüwimiz hem tekizjik gaýnasyn. Arada şular ýaly aralaryny açyp açyp goýberseňiz has hem çaltrak gaýnar. Şular ýaly e, birikip ýatan ýerleri bar bolsa ine şular ýaly şolary e, açyp açyp goýberiň ýogsam bişmän galar şolar. Gazy soňuna çenli açdym. Ine şu wagt birazjyk tekiz gaýnap başlady. Ýatdan çykarmaň, şeýdip tekiz gaýnandan soň, şu gaýnaýan ýerinden birazjyk suwundan alyp, duzuny görmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Birazjyk duz guýaýyn. Ine asyl şeýdip gaýnamaly. Hemme ýeri bir tekizjik gaýnasa, tekiz bişýär. Ýagny bir tarapy gaýnap, bir tarapy gaýnaman galsa, ol tekiz bişenok. Şu wagt birazjyk suwlary galdy, şolary hem çeksin. Soň aşa oduny birazjyk peseldýäs. Entäk peseldemok, şol durşuna dur. Suwuny hem çekdi. Ine, aşagyny şular ýalyjyk goýýaňyz. Görşüňiz ýaly üstüni hem birazjyk tekizläp. Gapagyny basdyrmaly. Bismillah. Indi şu durşunda 20 minut 20 minut durýar. Ne dostlar aradan 20 minut geçdi. Görüşüňiz ýaly. Indi ýüzüni ýuwaşjadan agdaryp çykýas. Şeýle. Ýüzüni agdarmagymyzyň sebäbi aşaklary bişýär, ýüzi bişmän galýar. We ýene 15 minut goýmaly. Şu durşunda. Aşagyny oýnamok, hiç hili aşagyna degemok. Şol görşüňiz ýaly asja dur. Ýüzüni agdaryp boldum. 15 minut durýar welin, bişeni. Ine dostlar aradan hem 15 minut geçdi. Demine goýanymyzdan soň. Ol 15 minutyň arasynda boş durmadym. Görşüňiz ýaly salatlary, soganlary falan dograşdyrdym. Indi naharymyzy agdaralyň. Aşagyny öçürendirin bu arada ýatdan çykarmaň. Boldy. Ine dostlar şu wagt etini aldyk, garyşdyrdyk gowja, beýlelikde hem 5 minut durmaly, şiresi gowja tagamy we lezzetli bolar ýaly. 5 minutdan soň hem nahary atararys we Iň gyzykly ýeri iýeris. Naharymyz taýyn. Ähliňiziň işdäňiz açyk bolsun dostlar. Bizden şular ýaly. Görüşýänçäk indiki wideolarda. Hoş sag boluň.